Indi men iş satdanam gen goramak oglanlar gyzar. Ha bir dogonma, iki dogonma, iki jigi dogon, iksem ayallara karoç maydanna gözüňe tra ayalma öz dogonun öz radnoy dogonun alya denim sana ösmesin seni pullanmasın sen işin olmasın nip öýüne doga barny ýagdyrýar eken. Meni nisatdan gen göremo. Inni bul görüplük bolýa. Adamlara ha bilemokkur. Nädip oňa wyjdan çatmaly öz hakyky dogunyňa şeýdip biljek adamyny. Şoň üçin inni men gen goramok. Inni görüplersiň baryňyza ýüzenýän men. Siz men pikirimçe siz görüňizok, siz pikirýäňiz, sen görüplügiň ýüzüňde başdaşy içiňdäki wyjy edip çykara görüplügiň gatdaňda gow bolanlar. Şo görnenok mu kaýyn öýdýäňiz ýöne sizin serediň hereketleriniz ýöne oturan ýerde görüp bolýar da tejin ýan aýdymyny goýduma bilýär, köp adam ýazýanlar. Ha köprak tölenler şeytan soýnaýan üçin. O ol pullu da 10 kinçe paddersiz etmeli. Haçabı yekece ýalňyş tapaýmal keninde. Oglanlar, elhamdülillah ene pirli maşin ýolumda var ýanna ha. Ýöne men seni şunu açyklajak bir gezek iPhone gyzek bolsun şu. Men birinji emoçiýam bilen oturýan, aýdym bir adama yaraman bilýär, bir adama yarap bilýär. Maňa şol emoçiýany aýlek berýär, menim size şol emoçiýamam görkezýän. Men şo ýalňyşy badyr şo klipde, men şo aýdym üçin şo ýalňyşy görüp bilmän geçdim. Maňa şeýle bir şadyan etdi men şol aýdym şo wagty. Ene pirli maşin ýolumda var ýandyr. Oglanlar, ya onu dostluk, ya men aramda atnaşaýna wa dip Allah jana şükür edýän hemme aýdymçylarla şu Türkmenistan aýdymçy hemmesiniň ýanyna fiýlag mamma hormat mamma agly meňem fiýlag men ýanymda badyr. Şoň üçin oglanlar gyzar men hemmeňize ýüzlenýän samsyk sumsyk görüp kommentariýa ýazmaň. Şul prosta pikir ediň özüňiz ha özüňiz alyp öňe pikir ediň. Şol oglan mana şu tejde azap etip şol ýalçy aýdym etdir tansyvalnyja bilýär. Ene mysal üçin toýda diýeliň dogrydan biriňiz şol aýdyma tansoýnaýaňyz biriňiz oýnaňyz onu oýnaýanlar näme götürýär onu tejin kyny. Sizin ne düşünjäňiz şol. Onu tansoýnaýan tejin aýdymyny belki olaram götürýänler. Belki teje olary da köprek pul berenler. Inni düşündirip bildim oglanlar. Birazajyk gaýrat ediň, wyjdanly bolun, alhamdulillah birazajyk diniňiz zady ýitirmäň, bira ýerine galsyn. Görüpçilik diýmek ol gaty erbesa şoň ysgyna gitmäň, şo da soň siziň günüňize dogaýmaýa. Birine bara diýişiňize gyjap. Ana ondan soň adamlar doga, poga, şolar ýa ýerlere barýarlar. Haramzady eşekler görüp bir topar haramzadalar. Sizin baryňyza ýüzenýän şo kommentariýa şey diýip ýazýarlar bary size baryňyza ýüzenýän siz ine görüpler. Sizin ine hakyky siz doganyny da doga edibiljek adamlar ne siz. Siz syganok siziň içiňizde bir adam şadyan bolýar, bir adam gow bolýan, size syganok siz bolňyzok. Emma sawlyň işiňizde. Assalamu alaykum diýilýär. Şu videony soňraçyl görmeňiz sizden ul haýyşdy diýerim. Öňüm bir sapar öňünden tölegisi görüşdirýärmiz wadyp aýdyp geçdik. Mährulan ýyldaşlar. Öňünden tölegisi diýilende näme düşünýäňiz? Kysgaça düşündirip geçeýdim. Öňünden tölegisi diýilende gelip dokumentlerini tawşyraňyzda hiç ýyl töleg edeňizok. Açana dokumentlerini taýin bolup almaly diýilende gelip tölegiňiz edýäňiz. Ana şoňa tölegisiz görnüş diýilýär. Käbir sözümem käbir agentstwalar degişli. Biz tölegisi edibilemzok. Edýän bamy, edip bilmeýän bolsaňyz bilýärleň aýagyna çolaşmaň. Bir edip bilýär sözümde de 100% jogap berýär. Kämil utsuz kärhanasy önemli we netijeli biz bilen galyp. Käbir sözümem käbir agentstwalar degişli. Biz tölegisi edibilemzok, edýän bamy, edip bilmeýän bolsaňyz bilýärleň aýagyna çolaşmaň. Şul hereketden men hiç edemokdum şu halçely. Yani şu video göndöngöni Kämil Yurt sähap. Sana deýişli. Kämil Yurt 3-4 tane müşteri geldiler. Sen adamlar sen Russiya döwletine öňünden tölegisiz şekilde alýamyşyň. Bizem wagtyny etdik. Girip görüp bilýän videolarla öň. Indi sen şonu ýaly edýän bolsaň, men Türkiýe döwletine sponsor hatlaryny şulaýan 30 çelle mut goýan. Malades, maşallah işime dowam et. Ýöne de ondan başga da artykmaş diýen sözlerim bar eken men görmeden gelýärdim. Şu videony ýürüýte sana duýduruş esasyna çekýändir. Indiki videoda Türkiýe barada maglumatlar dol geler hormatly adamlar. Erkin sähät dogry saýly, dogry netijedir. 1200-1500 euro aýlyk alyp iş ýasyň gelýärmi? Onu şu videonyň soňuna çelip. Ýewropa döwletläriniň biri bolan Litvada täze iş orlamynda dostlar kim gidip iş ýasy gelýär bolsa, hökümet bizden habarlaşyň. İş ýagdaýyny düşündirip geçeýin. Näme işgärler gerek? Uruluşçy, aşpez, yük avtologlaryny sürýän sürüjülerimiz gerek. Sürüjülerin resmi namalary SY
kategoriyal bolmaly, rus dilini hökmän bilmeli. 2 ýyllyk wiza arkaly işe guratýarys. Howpsuz we resmi iş. Geljeňiz durnukly girdejler bilen geljeňizi gurmak üçin ajaýyp mümkinçilik. Bizle habarlaşyň, profilde nomerlarymyz bardyr. Janyňyz sag bolsun, sag bolun. Ha toyle. Ozan. Ay mukku istat bermendirmeline. Ay oloy. Anan ay nan gımırskılak gitse de gonsuna nan vereceği adam dal oldu. Yon ayttım ha. Kim? Nereden geç gitti? Ay tücenin adamda neymiş yapar. Kavul gelsin adır. Böyle. Kadir Hakkı mı geldi ka? Ay ne oturuyor? Bizim çanak geldi. Ay Kadir Hakkı kovma. Ay sen tücenin adarında görünüpsün. Oo, halal bana gitti mi? Kımmat halaldım 850 umanda. An hali. İne ha? Halımız ol. Uçağı hal Kadir Hakkı uçağı dediler. Halımız ol. Bu haliyet ne hali? Ay hal del ol tentek. Ay ne zaman verdin sana? Ay 850 umanda Kadir Hakkı. Ay 150 attım dol ol pakır valon oy. Hal del ol pakır valol. Yo da minnetçe ötcanım. Abi ne çekti Kadir Hakkı? Açacağım lo kovulmurda adam ötürü. İyi benim ornamak verdi. Geçen görül. Ya dalla. Altıp bir çetinden. Ya da ne? İyi. Hadi önünde otur ayten. Ya sen oturan uçuşun orayım ben. Uçağa bol. Oy uçağa bol uçağa. İyi. Ben şu an öyle mallı dünya duyan Kadir Hakkı. Ay Allah din tamam çekeyim. Bul birinciden halde. Birinciden ikinciden pakır var bul. O zaman onlara bul uçan ok. Sen çuruk koyu görüp dururlar. Allah din. Elan sapı mesela hal korku değil mi? İyi. Ay alo. Kovum çıkka kovum ya deyler. Ay çıkka deyam o. Ay dinle. Selamet. Dura bir minut aytacak. Kunduk sana salam aytca. Ay. Nime diyen yali? Kunduk sokutturlar diyen yali. Ya oy samalama sana. Oh ya. İyi. Uçan halde benim var ay. 350 ummandım da 150 ummat. Pakır valleri koyurturlar ay. Sende ne hal var ay. Me ya kahır derler. Ça Türkmen gölü var. Lokon görürüm. Ova. Bu me ya bundan. Boranda. Git karasadır iyi ver ya. Abi sen beni yamanlamak için zannettin mi? Hal sormak için zannettin mi? Ay sen yamanlama hocam diyeyim ay. Sen var ha. Dine hizli deyip oynuyorlar ya. Ay bu yıl da hot ne var ka? Hal zannet ya hal. Alo. Hu. Ay geliver. Ulu yoldan girdin mi? Ha boldu sol. Teredin de. Birinci çatırı taşıyan. Koşutulurum geçti koşutulurum. O koşutulurum geçeceksin. O. Şun düğünün aylak koyuyor beri. Aa geldi aynı. Beri. Onu çekeyim Kadir Hakkı. Ay beri düşünüm ok ya. Sağa ifolları. Ruçka yaz yanım. Boldu aylan. Ana gördüm. Lokko da mı? Boldu geliver. Ay kunduk. Sonyalı oturmalı da yığın uçan halin o. Nara hali. İsimle ne ver? Ya duran tek. Neciyim bala uçan sufyan. Ne de olam uçan halin. Nah. Uçuyu gediver men halin ya daynadı. Ay Kadir Hakkı bu halin Yine ama hali. Ayın öyle basmaya bir min da. Ayağın gir git ya. Yumuşacıktır. Bakasa mo. Ay yirde var bu halı. Çoğun ne var? Dolu. Devlet hali. Şunun. Barın uçu vereceğim. Hemen izne geçer önünde. Ya. Ay Kadir Hakkı. Bu halin ama yumuşak. Aşağı düşüyorum merekke. Vay ya ne var ha? Seninle uçan halde uçurup koyurtturlar seni. Ya benim bir zaten kalıp var yani alı sana oyun olup
Men halal petirna. Senin ku ama bu ku kasiyetim var sen ama. Ay o hasettin emende dal. O tarafın hemmesinde de var ol. Kanımızda var ol. İyi. Tokma bir zat asa var. Bize malum olmuş kaktik düşünce. 5-5 yaşamadın senin. Ay. Bugün de indiksine amorka. Ay hadi dakika. Şun ortak ne oluyor ya? Men o şu tak. Tada ulme? Huwa. Ay. Namet tamam. Ay hadi dakika. Toy mis var. Anan toy. Yurdurun nira toy mis bolar. Bolma bu yidin birinci fark. Adamlar aylanman. Elle kafe var, restoran var. Ora yerlik hadi dakika. Acil buldu. Ay dur ya burmun do tana okla dedim o toy neyse deret neyle ulgon murda dol. Ora iya ayel hadi dakika. Bir defa averde çağır ya. Ya. Ne mi diyor? Alminde var fikir var. Ha? Son etse ayıp bol ya. Görün tek. Alo vay. Salam aleyküm. Yüzlerime geçip kaydı ya. Hadi olsun. Kim sen değilse var ha. Kim diyecek ki? Kay taraf ya. Mihman yaman kane kane. Kay taraf. Bahar oldu hadi dakika. Ya. Hadi dakika. Lüft lüft. Üstü mı? Bak git. Kol bakka kol meyazı. La. Ha, udum izaran Bahadır. Apa? Dur ha. Korkmayın. Hadi bu restoran lüftleken ha. Ya. Yaman heyran gallen ben. Korkunca kana ver ya. Kadir lüftken bucuk kana. Korkma lan o vakma da. Salona. Ay bağırın marakin. Adamlar indi. Yemin oldu şakar yer oluyor düşündün mü? Kuşun çıkar kadar kalma. Kuş çıkar. Ay yaman soğuk var yeri. Dur abim. O ne çay kıyan? Çay kama. Toyda çay kaldı çaylara. O soğuk çay kahveciler. Canım. Cimin yun ver ay. Bu doyuyor. Unda bana haber. Abol dozu nakaralay. O yattan çıktı ha. Yağmur. Çamadan alıp gelen olsa onu bunu çalıştırıyor valar. Ay o da vuruyor. Onu da soruyor. Kes. O ya soğuk değil adam o. Aslan. O şoka da hoşa. Şöyle ya. Saman iyilik mi? Saman han ölüm kuyu boşra. Var mı lan? Ne? Öyle değil mi? Ha? Az nahar yeter ha. Her kaydanın planı mirasa onda gideceğiz mesele yok. Bulmamız lazım kimden kovul ya sada. Nereye gidecekken? Ne gidecek kayıp ya? Ay kek doğum koy ya la ol. Getir. Hayatım. Acı tuş çekme. Bu yüzden ha? Ay dinle. Ha? Bular da toykan, Xudoy olamkan, gizi toyamkan. Asantlar alcırayat. Çemçe getirmendir. Evet. Aycın. Gel verik. Çemçala. Fikir oturma toydu. Bravo, eşten o. Çemçe. Boldu da. Güç. Ağabeyse. Şöyle kim yıkman? Kim biliyam tanıyam? Bilmedim ağabeyse. Hanın ağından sonra belki şom yıkmandı. Böyle. Hadi dakika. Ha. Duran oraya mı? Ava. Duran oraya mı? Ava. Yüz oraya mı? Hadi yüz yerde yüz. Duran direkt bakayım 3 kişi hemen. Ay sen seyretme onu. Evet bu için ne çıktı ya lan o? Sen seyretme toyuna yesi o sevilyen bunu. Olmasın. Geleceğe ağamam tanana kanana. Be. Men onun aşalar hizmet ettiğlerin aksantan sonra ayan. Böyle. Aycığım. Gel verik. Ağabeyse. Kim şulardan sonra sana kim şular? Oturanlardan mı? Ha o. Böyle. Hadi. Belki geliyemezsin. Gel ya oğlum. Yüz verme geçeceğim. Ağam selamun aleyküm. Aleyküm umcicim. Ya kudaşlar. Ağamcan deme. Siz kim böyle ağam? Tanımadım kunduk ben kunduk. Ay yok. Siz kim böyle ağam? Kim mi? Oh. Duyayım. Tanımadın beni. Her kim çakal değildim ha. Kim çakala iyi lan. Çakala kim çakal?